Bu kursda Python öğrenmek için size gerek bolan ähli zady öğrenirsiniz. Bu kursu täze başlananlar üçün niýetläp düzendigimi unutma. Şonuň üçin eger programma düzmekde bir näme tejribeňiz bar bolsa, tejribeli deweloperler üçün niýetlenen beýleki Python kursumy seredip görüň. Doğrusu Python dünýäniň iň çalt ösýän we iň meşhur programma dili. Diňe programmistleriň arasynda däl, ese matematiklerin, data analistlerin, alymlaryň, bugalterleriň, tor injenerleriň we hatda çağalaryň arasynda. Aslında ilkinci öğrenilmeli ideal programma dili şudur. Häzirki wagtda eşitdiýän ähli uly emelan üstünlikleriň arkasynda hem şu dil durýar. Onda Python'y beýle aýratyn edýän zat näme? Ine 6 sebäbi. Sebäp 1. Python bilen çalışyrmy meseleleri beýleki köp dille garaganda has az kod setleri bilen has gysga wagtda çözüp bilersiňiz. Şonuň üçin Google, OpenAI, Meta we Netflix ýaly ägirt kompaniýalar gözle ulgamlaryndan başlap uly dil modellerine çelli ähli zady gurmak üçin bu owadan we güýçli dili salýadylar. Ine bir misal, Hello World tekstiniň ilkinji 4 nişanyny aýyrmak isleýäris diýelim. Bu C# dilinde yazmaly kodumuzun görnüşi. JavaScript'te bolsa onu şu usul bilen edýäris. Python'da bolsa muny şu hile edýäris. Diliň nä derece arassa we ýöneköýdigini görýäňizmi? Bu diňe başlangyç. Python köp uğurlu dil bolup, onu data analizde, ML-aň we maşin öwrenişinde awtomatlaşdyryş skriptler yazmak, web, mobil we kompýuter programmary yazmak, şeýle hem applikasiýalary test etmekde we hatda kiber hopsuzlyk ýaly durly işler üçin ulanyp bilersiňiz. Şonuň üçin bu uğurlaryň haýsy hem bolsa birinde esasan ML-aň we maşin öwrenişinde ýokary aýlykly uzak möhletli karýera isleýän bolsaňyz, Python bu mümkinçilikleri eliňiziň aýasyna berjekdir. Aslında Indeed.com maglumatlaryna görä, Amerikada ortaça maşin öwreniş injeneriniň aýlygy 2026-njy ýylda $189.000 geçýär. Tejribeli ýa-da hünärmen Python AI wezipeleri bolsa izgiderli $250.000 etdi. Ine Python'ın iň köp islenen dili öwren ýene 4 sebäp. Python ýokary derejeli dil. Şonuň üçin C++'da edişimiz ýaly ýa dolandyrmak ýa-da memory management ýaly çylşyrymly wezipeler barada alada etmeňize gerek ýok. Ol durly platformada işleýär. Ýani Windows, Mac we Linux'da Python programmasyny gurup we işledip bilersiňiz. Onuň ören uly jemgyýeti bar. Şonuň üçin haçan kynçylyk çekseňiz, kömek etjek biri hökman tapylýar. Şeýle hem häzirki döwrüň chatbotlaryna we surat generatorlaryna güýç berýän PyTorch we TensorFlow ýaly ML-aň we maşin öwreniş kitaphanalary öz içine alýan giň ekosistemasi bar. Näme etmek isleseňiz hem onu başga biriniň öň eden bolma ähtimal. Sebäbi Python 30 ýyldan gowrak wagt bäri bar. Python'ın 2 versiýasy bar. Python'ın köýne versiýasy bolan Python 2 2020-nji ýylda resmi taýdan öz ömrüni tamamlady. Indiki geljek üçin niýetlenen bolsa Python 3'tür. Bu kursda siz Python 3 öwrenirsiňiz. Salam, meniň adym Ahun we bu kursda siziň instruktoruňuz bolaryn. Men 7 ýyllyk tejribe eýe bolan programma injeneri we ýüzlerçe adama kod yazmagy ýa-da hünärmen programma injeneri bolmagy öğretdim. Men we kurslarym barada has köp maglumat almak üçin pragmaticdevis.io saýtyna girin. Bolýan, indi başlaýyn.